Hemmemize salam, täze videomuza hoş geldiniz. Bilişimizde ilk çağlar doğuluyor ve ilk başta emedeklemeni, sonra da daş dövrüne şahatlık kıpayla yörjene, sonra yöremeni ve ılgamanı başlayalar. Adeti göre 15-18 yaşın içinin ilk çağı şol bir durmuş yolundan, yani şol bir çılgın uğru boyunca yaşayalar. Yana kıynansak da köp adamlar durmuşunun galan günlerinde şol durmuş yolunda yaşamanı devam ettiler. Sebebi daş dövründekiler şoňa etdi. Sebebi ondan öň yaşanlar ve şu wagt onun bilen birlikde yaşamakda bolanlar şoňa etdi. Üç göçkat edemediler. Goya bir üç göçkat edeyse bir gelip onu urayacak ya da bir köpçülük onun üstünden gülecek yani. Korkman dostlar. Bir üç göçükçe daha dedin. Durmuşuňda renklendirin. Ya dans klubuna, sport zallarına, yüzmek havuzlarına yazılan kitapxanalara yazılan goşky düzün aydın ya bir sport bilen meşgul bolanın ya da bir YouTube kanalı açın. Aslında bizim bugünkü videomuz bir YouTube kanalı açmak hakkında. Size bir sorum var. Ne için YouTube kanalı açmadınız? Bu soru değil mi? Doğrudanım. Ne için? Sebebi Türkmençe YouTube kanalları yok. Ve hiç kim seyreden yok. Şoňaly değil mi? Şu wagt bu video seyretdiýänlerimizin aglabasy talip ve olaryň da 95%-i daşarutda okuyan talipler. Ve bizim seyretdiýän videolarymyzyň aglabasy daşarut dillerinde, ýagny rus dilinde, ya türk dili, ya ingliz dili, ya da beşiňe medeniýet dillerde. Näme üçin türkmençe seyredýärmiz? Bu soragyň jogaby türkmençe videolar az. Kimdir birinin başlaması gerek dostlar. Doğru, bir iki tane YouTube kanalı var, yönü bular az. Menin YouTube kanalımın esası oğru İngiliz dili hakkında. Yönü bu menin İngilizceni en go bilenlerin biri boldum manisini gelen o. Menin okuyan yerinde de İngilizceni menden katı go bilenlerken ve başka yerlerde İngiliz dili, Rus dili, Xitay, Türk dili, Japon, Kore dilleri, Fransızca, Germanca, İtalyanca ya da başka dilleri go bilenlerimiz, hatta ene dili ya go gürleş bilenlerimiz katken matematikany, algebra, fizika, biyologiya, tarihi go bilenlerimiz içimizdeken katı go değişken dostlarımız ken, interneti go iyiyenlerimiz ken dostlar, go nakar biçirip bilenlerimiz ken, kendini ken dostlar, yönü bu zatları bilmeyenlerimiz ondanım ken. Bilen dostlar, eğer YouTube kanalı açmak isteğiniz bar bolsa, bunu itip bilmersin diýilen seslere, arkanızdan gelen boluksuz zatlara üns vermem. Öz içinizden gelen sesi üns verin. Bir zady öz pikirinizi görüp bilen bolsaňyz, onu öz elinizde hökman tutarsyňyz. Üç göçük bolun, üç göçük düşünün ve üç göçüklüğü döredin. 1895 yıl Lord Kelvin diýipdir. Howadan agyr maşinalaryň uçmasy mümkin däl. Ve şu wagt menden galan ekstrap uçsa dogrymy? Sonra 1895 ýylda Charles Duell diýipdir. Dörediljek ekstraplar döredildi diýipdir. Ve bundan sonra dörediljek zat ýok diýipdir, dogrymy? Şu wagt meniň bilýän görýän zatlarynyň aglabasy bu ýyldan sonra döredilen dostlar. Thomas Watson diýipdir. Dünýä boýunça 5 tane kompýutere gerek galar. Ondan sonra kompýuter diýilen zady hiç kime ihtiýaçy bolmaz diýipdir. Şu wagt dünýä boýunça her bir adam başyna bir kompýuterden hökman ýetdi. Hatta Henry Ford diýipdirler. At arabasy hiç wagt modadan düşmez Henry. Senin bu avtomobilin bazada öz yerini hiç wagt almaz diýipdirler. Bir düşünün dostlar. Beýlekilerim bu negativ adamlaryň aýtýan zatlaryna inansalardy, şu wagt durmuşymyz düp götür başgaça bolardy. Ne samalyotlar bolardy, ne kompýuter bolardy, ne de Henry Ford maşyny döretmäne dowam ederdi. Ya da başka bir üç göçük zatlar durmuşymyz gaty kyn bolardy dostlar. Ve
Bu aytıp geçen misallarından özüňize bir sapak çıkarıp başarmarsan ya da sen kanalyna hiç kim gelmez, sen kanalyň bilen hiç kim gyzyklanmaz diýilen sözlere üns bermän dostlar. Öz içiňizde men başararym, men etmek isleýän diýen bir ses bar bolsa, şonu dinleň we şonuň uğru boýunça gidin. Bileňizmi? Ähli adamlaryň seretdiň deşiginden seretsen şol bir zady görürsiňiz. Azıcık üt göçük yerleri seyretmeni başarmadı. Ya da ähli adamlaryň gitdiň uğru boýunça gitseňiz, barjak ýeriňiz bellidir dostlar. Olaryň baran ýerine bararsyňyz. Yani üt göçük bir netije, üt göçük bir sonuç çıkarmarsyňyz. Şuwa Türkmenistanda YouTube kanalyny ulanýanlar az diýmän dostlar. Hökman köpeler. Bileňizmi, halk arasynda bir gürüň bar. Gömüňli ýatan altyn ýiter ýok bolar diýip. Edil şoňňalda gömüňli ýatan bilgide, ilmde ýiter ýok bolar. Şoň üçin ulanyň paýlaşyň, kimdir birini öwredin. Ay men näme hakynda YouTube kanaly açaýyn diýmän dostlar. Her gün görýän, her eşitdiýän zatlaryň hakynda, ähli hakynda bir kanal açyp bilersiň. Hatda bir kanal 2 ýa-da 3 kişi bolup da ýöretip bilersiňiz. Size misallar getiren. El işler hakynda. Oğlan gyz tapady, her kişiniň bir etip bilýän bir üýtgeççi zatlary bardyr, dogrymy? Soňra türkmen milli naharlary hakynda, süýjülükler hakynda we şu wagt daşarutda bolsaňyz, ol ýurduň milli naharlary, süýjülükleri hakynda kanal açyp bilersiňiz. İnternet hakynda. Ene bu has gowuglaryň biridir. Mysal üçin Twitter, Instagram, WhatsApp, Facebook, YouTube hasapları nähili açylýar we nähili ýapylýar we o zady nähilediler, bu zady nähilediler we eksatlar hakynda bir video çekip bilersiňiz. Gaty giňişleýän bir ugurdur. Soňra teknologiýa hakynda. O telefon nähili, bu telefon nähili, onun kamerasy nähili alýar, bu nähili ses ýazýar, bunun nähili ramy bar, eýlesi bar, beýlesi bar. Soňra ähli kompýuterler, tabletler hakynda, dronlar ýa-da notebooklar hakynda we teknologiýa degişli ähli zatlar hakynda bir video çekseňiz bolýar dostlar. Soňra köpeňiz ene daşarutda, dogrymy? Ve bu ýaşaýan okan ýurtlaryň hakynda video çekin. Kamerany açyň we çykyn köçelere. Ene plan ýurduň plan köçesi ýa-da plan binasy, eýlesi beýlesi YouTube çekip YouTube'a video goýup bilersiň. Ene mysal üçin bir dostumuz bar. Şu wagt Amerikada ýaşaýar, işleýär, okaýar. Ene ol kanalyna her hil videolar goýar. Yani Amerika'nın o yerine gittim, Amerika'nın bu yerine gittim, o köçesi, bu giycesi, eylesi, beylesi deyip. Ve köpeğimiz barıp seyretti, doğru mu? Menin seyretten sebebi barılmadık, görülmedik yer adam için elinde ama en üst göçük yeri bolandır dostlar. Son için siz okuyan yurtlarınız hakkında videolar çekip bilersiniz. Türkiye, Rusya, Xitay, Japon, Hindistan, Malazya, Ukrayna, Belarusya ähli ýurtlaryň özüne göre üýtgeçik ýerleri, taryhy binalary, üýtgeçik köçeleri, üýtgeçik naharlary kendir dostlar. Her haýsyna 10 sany video çekip bilersiňiz. Soňra sportlar hakynda videolar çekin, ýani boks, görüş, karate, wrestling meseleleri hakynda videolar çekip bilersiňiz dostlar. Bilen dostlar, adam oğlu döreninin şu wagt içinde bilgi mätäçligini çekkendir dostlar. Sebebi, menin bilýänim siz bileňiz, sizin bilýäňiz men bilemok. Şonuň üçin kanalyna hiç kim gelmez, hiç kim seyretmez, diýilen seslere üns bermän dostlar. Hökman bolar, siz inanyň we bolar. Bilenmi? Bir ýurduň galmasy, ösmesi üçin ol ýurtda ilmli, bilimli, düşünjeli adamlaryň köp bolmasy gerek. Ve bizim öz ýurdumyzyň mundan beýlekde ösmesini, kalkınmasyny has çaltlandyryp bilmek üçin öz goşandymyzy
özümüzi bilgilendirip, özümüzi ılımlı edip, özümüzi gatı edepli, yani ütküş kıraatları öğrenip, yurdumuzun ösüşüne goşup bileriz. Yani, iň çal, iň gowy ösýän yurtlaryň adamlary, iň köp okuyan, iň köp zat öwrenýän adamlardyr dostlar. Şonuň üçin hem özüňizi okudun, özüňizi bir zatlar öwredin we öwrenen zatlaryňyzy daş töwreňize öwredin. Bir maşgalanyň galmasy, galkynmasy üçin bir maşgala başynyň hereket etmesi ýetenek dostlar. Bu maşgalanyň ösmesi üçin ähli kişi, yani ähli maşgala aglasy elinden gelen iň gowy goşandyny goşmalydyr. Bizim bu kanalımız bir maşgalydyr ve bu maşgalamyzyň 162 tane aglasy var. Sizden bu maşgalamyzyň ösmeňini we hasta gowlaşmasyny isleýän bolsaňyz, videomuza gönlüňize yaran bolsa like basyp kanalymyza agza bol ve dostlarınız bilen paylaşmak unutmam.